Günniz derdin çekip, iyile bildirmän. Gijeler gark bolýan ýaşa sen üçin. Hergiz göwün berip gödüm güllermen, bakman özge galam gaşa sen üçin. Dünýäň bir küncünde seni goýsalar, piyadalap alyp gelgen niseler, enaň ataň şonla razy bolsalar, giderin ondanam daşa sen üçin. Garanky ýollarda sen meniň taýym, belki ykbalymsyň, belki de paýym, gitdigiçe söýgüýüm artyp gün saýyn, sığmaz gursagma döşe sen üçin. Men seni sayladım bahar ýadlardan, taripim getirip aydym saatlardan, gorap tagna sözden, yaman gözlerden, urarın özünü daşa sen üçin. Men sana aýdaýyn, unutma şunam. Bilýän hosarlaryňa gereksin senem. Ýöne seni söýüp ýaşaýan menem, şonuň üçin ýaşa, ýaşa men üçin. Gynanmagan gidiýän nip durmuşy, şeýdip gitmek bir berilýär bir başa. Teresap bol, galyp birden gargyşy, bu ýollarda büdüreme, enteme. Hyzmat etmelisin 3 tany äri, ilkincisi gaýyndara, hoslara, ikincisi bolsa namyta ara, üçüncüsi saýlap seçen ýegdini. Ýatda takla, nirde bolsaň uýasyň, ağın üçin namyt atly söýesin, şu söýäde ýalmyz özüňe ýetin, şu pentler uýlanmasyň zanna. Ýöne seni söýüp ýaşaýan menem, şonuň üçin ýaşa, ýaşa men üçin. Yalqın TV kanalyna aza bolup bilmeňiz üçin subscribe butonuna basyp, soň hem jaň üstüne basyň. Goýun Türkmen Dabi Desturi, Türkmenin kultury össin.